Salam gaderli vatandaşlar, salam ährawany illeşler, salam Halmuradaga. Hoş geldiniz. Ve aleykümselam. Öyle şarjına vatandaşlar hemmeğinize selam. Bizim hoş gördük öyle şarjına. Bu yine de hep birinci günü. Näme planlarymyzda bar bolsa sizde näme bar, mende näme bar? Gelin halkymyz bilen şu informasiýany paýlaşalyk. Başlaýarym. O Halmuradaga ütköşük bir ulakan täzeligi yok. Ýöne şu Türkmenistanyň şol öňkü bolşuda. Ine biziň daşaryrda okuyan studentlerimiz var. Şolar ona göz gyny ýagdaýda itiň ardaýagyna tuğçýalar diýsen amolya. Gaty dogry bolarmy kadýan şey diýsen, oglanlara guruluşykda işläp özlerini ölüme tedawar edip ýörenleri bar. Gyýlanmydam özüňiz bilýäňiz guruluşykda işläbilen ok, emma beýlede köçä çykyp ýanky bir nebir çağalar özüniň tenini tatyp şeýle ýagdaýlarda mejbur ýagdaýa düşüpdirler-de. Şular ýaly. Inni näme etmeli, gün görmeli adam açlygyna ölüp bilmede. Inni şu meselede biziň ine Türkmenistanyň içinde ýaşaýan halkymyz bar. 2 milyon bolsa da şol 2,5 milyon bolsa da şu halkyň köp zatdan habary ýok. Sebebi näme? Sebebi internetler ýok. VPN gurnamaly, VPN gurnap öýüne kim VPN gurnaýan bolsa çağalar mekdebe barýan bolsa tutup telefonlaryny barlaýar diýe kim öýüne VPN gurlamasa öýüne gelip kesip gidýärmişler. VPN'i. Indi şol bir ýokardan gelýän Sputnik geçenni, şol Sputnik geçenni ýetçilik edýärler da Türkmenistanyň nemeler, hökümetiň ýanky rejimiň adamlary. Näme üçin? Näme üçin beýle ýagdaý? Halk içindäki halk ene ata özüniň çağalarynyň ýagdaýyndan bihabar. Bolup geçýän zatlardan bihabar. Olar näme biçmeli? Daş elamalymy? Daş erurtdy. Bärden Türkmenistana pul giden ok. Kuy vermeli, şol konvertasiýa edilmeli, pulum giden ok. Ya tanış görmeli, tanış gün görseň pul bermeli üstüne. Plança dolar geçirsen plança milyon manat bermelmişin üstüne. Şoň bermeli biz ýatkasy bar. Oňa şapka diýilýär-de. Başga dileýdende. Üstüniň şapkasy bar. Şonu bermeli. Derediň ähli zat ne pulu ýatan, gynan tagam. Korrupsiýany öz korrupsiýa garşy görüşýän edaralaryň, ministrligiň özi diýär. Korrupsiýany. Öz naloglary özi salýar. Sen plança getirirsiň welaýatlere da. Sen plança getirirsiň. Hene dünkü keminen iki tane esker oğlanımız bilen yigidimizin eden gurrunu dinlendiniz. Hayran galyr zatlar var da, Halmurada. Ol nalog salýanyşlar, salvam getiren nalog ne pul gelýär diýär, karapka pul gelýärmiş, şota da depgi başlaýar diýär. Şol getirmeli pulun getirip dur diýip depýän ekenler. Bir nime var, Türkmenlerin bir epenni diýip bir şorta nime söz şortaçy vardı da epenni diýip. Şolay diýär, bir goňşusynyň diýär gölesi ýanky boşanypdyr diýär. Boşanypdyr goýun, boşanan gölen urman daňylygy duran urýamyş da. Näme beýdýän diýse goňşusy, näme beýdýän o daňylygy duran, näme günä bar diýse, ýok, bulan boşanmasyn niýe urýan diýämsin. Ana. Gördün? Şo getirilen karapkaly pullar var. Şo karapkaly pullar gelip dursun diýip urýamyşyn, seredin. Hem pul örtmeli, hem taýagy ýemeli. Seredin rejime, ne watandaşlar janyň ýanmaz ýaly. Siz ne şun ýalda, şun ýal rejime dymp otýursyňyz. Men öňüm ýaňam bir gepleşik etdim, şo gepleşikde aýtdym. Dymmak diýmek bir rejimiň edýän işini razylyk bermek diýmek. Dymmak diýmek şo rejimi gollaýan diýmek. Yine men şoň üçin şu ekrana çykdym diýip aýdyp berdim. Şol ýalanyň içinde ýaşasym gelmeýän üçin ekrana çykdym. Şol pohuň içinde daşdöwrümdäki bolup geçen gijewni 24 sagat bolýan ýalanyň içinde oturasym gelmedi. Şo pohuň içinde oturasym gelmedi. Yine şoň üçin ekrana çykdym diýip aýdyp berdim ýanca. Yine bu Halmurada şu siziň öz pikiriňizi aýdyp berseňiz de watandaşlarymyza enatalara Türkmenistan içinde çağalarym otaýda aç, internetem ýapyk pullarım giden ok näme etmeli?
Ha böyle öyle sarna onu basını şol yan ağdap kestiniz de yankı getirilen halktan yığınalan paraları o şonu iyiliği derli getirip durduk uruyalardı. Fakat doğru bir para şol yankı köşke pul getirmek karapkolap bir mesele niye asın doğrunu yolu koyul. Bu arada 93. yıldan maslap aydık geldik. Şol yeme Alexander Zadan mı? Yani şol yemen Sapar Murat Niyaz'ın pastelini çıtı, pastelini demek düşövünü yazıp beriyen, yatak zayını seyrediyen şol adam. On zaman şol yankı kupbolu köşk var da, o zaman şol kompartiyan koy. Şol padvalınına şu gelen emeleri, soğutları, pulları, karapkaları, teriyeri, gerayini şotayda yerleşti. Şondan sonra onun başka devletlere, milletlere nira uğradılmalı olsa şotaydan idi. Şu karapkalı mesele, yankı 5 vilayetin yol başçıları her etraftan 5. gün yığınıya 5 günün yemesini. Sonra 6. gün var şu köşkü Zadan'a tavsırıyordu. Zadan sonra yeme yankı bir Viktor Hramp'a dalazı dedi yine plan vilayetten şu hepte de şunca milyon dolar geldi, plan vilayetten şunca geldi, şunu plan vilayetten şunca geldi. Ondan ol seyredi o dedi her hepte de salıt var da olan var. Sonra pete düştüğü ondan şol getirip yankı şol vilayet yol başçısını öldür ya şotayda yankı başla emveden yankı 6. ne mi diye bölümüş on padvarına sarp yeneceğidiler o da köşkte de başla. Onu olur alıp gidip 6. derlek gidip şotayda yençiyen ekenler. O şota çok niyazın görünna ki şu komünist partiyan olyan vepalı komünistlerin şey niyaz yençiyen. Ondan bunları her 6 aydan çalışıp başladı niyaz. Hep bunları puhan fiyali o 3 yıl 4 yıl otururlar. Ondan bir nebit bu işgaları uğurlap başladılar da Balkan'la. Niyaz'a da doğru. Öz aralarını o Atabay Caparoy dip pirilen aradığında nebit bu işgaları paylaşıyorlar. Yine şu derece geldi Niyaz'ın doğru. Oradan bilen bunu görüyordu. O puhanı şöyle kellesini çağa sokturup yok diye. Sonra yani her 6 aydan minister çalışmaya başlar. Yani hakim çalışıyor. 6 ay işledi ya ayır ya. Biz olur ya neden olsak diyorduk da çağı da 9 ay yattı ya da enesinin uğruna. Bunlar 6 aydan çalışırdı. Yine şeydip Niyaz'ın dövründe yolu koyulurdu. Bir kurban bulup onu okuşudu elinden talim alan hem de gören ilkinci de var. O Niyaz'ın elinden olsana bir şey. Sudatlar yolu koyuyorsun. Sonra namus edip o mene elinden olsa dedim gelip ben 2 satanın arasına salam verin diye. Bizim dünya salamını görüyorsa öyle sanma. Ekranlarında ne molyanı görün da. Şeydip şu ministerler şu ılgak nakadu sonra eğilip salam veriyor. O anırdı burgut karışıp dur. Sonra gidenden anırdı. Halmada bir zat isim yetireyinne bir zat yadıma çıtıştaydı. Stalin dövründe Stalin'in ödü çağılıkta katı bozgok bir neme olupdur da bezzat biri. Okudum. Katı bezzat biri olan ondan bir bandit olanna ulollu 20 yaştan son 25 yaş aralığına banditçilik edip başlıyor. Yani geçen o atlar paytunlu geçen ekenne neme inkasatörler var. Banklar o banklar bu banka yavalmasa neme yani pul ya gıdıl altın gümüş geçirilen nemeler var yani inkasatörlerin nemesi şoları talap başlıyor. Magnatlar var. Ya magnat adamlar. Onların öyüne varıp gönümel öyünden pastelli pijamalı dağıtlı çıkarıp alıp kaydıp o bir tür neme yerde gizliğin padval yerde sakla vurup yencip pulun nerede ayıttırıp ya bu neme kodun dağıdını ayıttırıp şeydi pulu uğurlap şolar yali banditçilik eden adam şu neme Stalin diyen adam ondan sonra ol Lenin'im bilen ekenna bunu son Lenin'le sataşyara son ikisi bili işlep başlaya on Lenin bunu nemediğini biliyor şeyle karadan kayıtmaz kelle keserdiğini biliyor da iminne şol ölmediğinin önüm Stalin'i men yerime koyayım diye yarıp giden hatı var. Şol halka bilem o kaptırmı halkın elde geçiptirmiş o hat geçmeyenler mi yöne şonla da şu hat geçse de geçip duruyor yani pamoymu. Şu hat geçse de Stalin şunu eğitti Lenin'in yerine geçti. Öyle worst olup oturdu. Ondan sonra ne etti Stalin?
şu ödünün yaşlığına banditçilik edenine urnak tanıyan adamları şonun bu aňyrty ýanky geçmişini bilýän adamlaryň hemmesini ýok etdirdi. Tutup gaja biri daha kaçıp çıkıptır da şaýa urda onam ady ýadyma düşerek Trotsky. Ha, ediliyor Trotsky. O kaçıp 5-6 ýyldan soňam izinden baryp ýetip öldürdi. Kerke bilen kellerini ýardylar. Ana şonu inni ýadyma düşdi de şu wagt aýdyp oturýar. Şol ýanky Gurban Gulyňam edýän köp hereketleri şol Niýasyň elini ogşaýan döwürlerini özü utanyp inni özü prezident boldy da. Onam zor ekrana arhivde suratlar bara. Giden oga, iten oga. Inni şu zatlardan utanyp şu döwürdäki ministrler köpsini ýok etdi. Inni özüňizden aýdyp beriň izini. O ine şu soňra inni birege miras geçirýär diktatorlar. O Türkmeniň bir sözü bar, öyle şaryna. Ulaşatdan kiçeşip boqymana öwrenirdi. Ine şunu bir-birinden boqyp ine halkymyzy şuna şu derejä ýetirdiler. Ine şu student mesele dolan gelsek. Hakykatdan bu gynançly mesele. Men aýam şu fevralyň 24-inden bäri şu uruş turaly bäri günnelik şu mesele bilen gyzyklanýanam, işleýänam, onuň aýtmak gerek watandaşlarymyza. Kime kömek gerek bolsa onum elden gelen kömegi konsultasiýany berip otyr. Nira tutma, nira barma, näme diýmeli. O ene baran ýurtlaryny aýyna 2 aýdan ýygyny da gaýtarjak. O gitmeli bolsaňyz sebäp ýanky Türkmenistanyň raýaty diýip ýyganylýan ýeri bar diýär. Ondan şu talary adwokat tutup uğradyp beni şolary hiç bolmana bir ýyl ýa uruş tutarýança galmaly diýen konwensiýany görkezýär da. Yani bunları halis Türkmen var, bilimsiz, ilimsiz, dilsiz görüp, kovsak nira kovsak gider diyen de sebep o taýdaky nemislerim ýolbaşlar görüp durda Türkmenistan'da nahil rejimin var, nahil gowşak halkyň var we hak hukugyny gora bilmän. Bizim kovsak gider diyen. Kime gerek muğutçara giderme. Yine ondan şu zatlar çözüp otur. Başardylmazdan bize yüz tuttuklarından hiç kime bize yok diýip döşünden iten ýerimiz ýok. Ýöne ýagdaý gata agyr. Türkmenistanyň içindäki ene atalar öz çağalarynyň düşen ýagdaýyndan bihabar. Şu iň uruşyň şumal iň agyr ýeri Harkowda. Şu taýdan ine men bilýänim 6 sany şolar ikisi yaradar bolup yaralar eriňläp ýüzi gözi aýagy eli ine şumal Yemede Germaniýada liçeniýaly bolýar. Hani Türkmenistanyň hökümeti, hani bu ilçihanasy, hani bıçağalan en atasy, näme üçin bar bagyryny ýerip hökümetiň öňünde duran çağalamady şeredin ýeligedin bolan Türkmenistanyň raýaty. Ýok. Türkmenistan näme etdi? Ähli ýemani ýapyp goýdy. Soňky döwür eşdiýänsiňiz WPN işlerini Türkmenistan interneti çökürdiler. Näme üçin? Şu halk bilmesen Ukrainada bolup geçýän zady. Ukrainada, Belarusiýada, Orsiýetde umumy alanda, ähli alanda ýani studentler bilen iş migrantlary ýa bizim Türkmenistan raýatlaryna 100 000 adamdan geçýär. Şu respublika. Şulara 100 beren hökümet yok. Ya şolun ýagdaý bilen gyzyklanan ilçem yok, sülçem yok, hiç kim yok. Öyle saýdy. Bular diňe köçede taşlanan. Atalara näderini bilmän otur ýurdun içinde. Bular kime ýurt tutjagyny bilen şeýle utanjak, çekinjek adwokat gelende de görläp bilen akla köp berdi. Gorkup, bu aňyrsyna bir zat bolaýmasyn. Şu kömege diýerler bol soňra bizini terrorist diýär meseleler. Şu kömege mal bilmän oturarlar bar ente. Onu maýdaýyn halkyň ýöne diýjek bolýan watandaşlar. Şu çağalaryny uğradylar. Ýani ýollaşyny işlemäge şu 3 respublika uğradylar. Bir azajyk awasydam emeleňize ýakynlaryňyza howsarlyk edin. Howsarlyk edin. Sen aýtdyň da ýany şol studentlere asla hiç dat geçenmekdi. Veteran beýle däleken. Maňa berilen maglumata görä elbetde onu barlap görmeli. Şu 4 welaýatyň ilatyna hiç ýyl pul geçirenek. Studentlere ýaşlary. Emma aşalankaları şu studentlere. Soň gelip Aşgabatda şular gowuk galmagal turulmasyny ýuwaşyk bilen ýanky şol Moskwa gatnaýan reisler bar. Samalyot zat ýanky uçýan reisler bilen. Şu taýdan şular ýanky korobkalar pul akdyp
şu taýda şulara paýlap berýärmiş diýen habar geldi. Men anyk bilen kime ki kim paýlaya o şol işgalaryň söýlene diýen ekellerde esasen şol ýanky be Tatarstan, Kazan'naki, Başkırdistan'naki, hem Moskova'daki, hem de Astrahan'naki ilçhanılı şuluşa katılışan ne baydı ya. Barlak görürüz. Eğer tasdiklense son hem mecnunun halka yetirir. Halmada o nehil kanun bolya, ödün karokkola pulak edip vermek. O nehil kanun bolya. Hani hükümet, hani banklar, hani transfer edilen nemeler, konvertatsa hani Western Union. Yok hem mecnun yaptılar. Hükümet Türkmenistan kanunun daşındaki devleti bütün dünya için ikrar etti. Hiç burada işleyen, son için şu taýda Swiss'a mı işleyen, Western Union'a mı işleyen, banklar, halkara banklar, hiçbir işleyen Türkmenistan duruşunu korrupsiya batan devletimiz var. Onu eklep saklap oturanım yine de bizim öz halkımız. Yurdun daşına çıkarılın ben neler? Şu kazancının deni artını ne? İzin naki az oturan maşgallarını unutmak. Hükümet olur hiç yıl çıktı dizden. Belkilerim kırılık kalsa, şinnakilerim kırılsa onlara peydalı. Yine genosit edip halkımızı yitirmedi o tüyler. 91. yılın yıla sanı boyunca bizde 3.850.830.000 ilat vardı. Şol ilat şu neşeli köpeğine öyle söyledi. 30 yıl geçti. Ondan ama yine halk ne etmeli? Ne daşınak oturan halka daşına örüp gitmeli. İçine var sana, içine var anam, içine az ölmeli. İçine var anam, öyle ne oğa sana? Hiç iş yok. Men anyk misaldan getirip berdim. İşläp oturan men Balkan welaýatyna ýa-da tanış ýerim bolansaň doğup ulular gören zatlanmadı. Şol 30 geçen asyryň 30-njy ýyllaryna basym mene 100 ýyl bolýardy. Şu Türkmenistany Sovet zamanyny ondan ne çelekenden çykarýardylar da bir dogurlar Nobel var, Nobel ýa-da laureat premiýasy paýdyldy. Şu iki doğan Nobel'ler şu çelekenne Baku'da ne çıkarıp şu Amerika'ya diyen kellerde. Ama böyle ki şu Alfred Nobel şu dinamiti oylap tapan için şu eski pulunu şu bayrağı koyuyordu. Ne diyecek koyuyandan şu dövrden beri şu yankı Kaspi kenariyaka oturan Türkmenler o tayda yomutlarım var, o tayda göklenlerim var, o tayda gerkezlerim var, Karadaş nemeli Gazalinci, Karayinci, sanısan gatken bana. Şular, şol nebetçi bolup işlep geldiler. Sovet zamanını alsak 70 yıl, sonraki zamanını alsak yani 30 yıl, 100 yıllık o anğışok nesil nebetçilikte işlep, ilim alıp, bilim alıp, yine şol nebeti öğrettiler, yani nebeti çıkardılar gaz bile Türkmenistan. Moskva'nın Gubkin adınaki yine nebet gaz institutunu tutup gelen spesyalistler. Doğru düşünün, onları köçede tutup getirilen çopanlar ne barana şu işgayı el gettik. Şunun hemmecini hükümet yürüytü yok etti, işinden ayırdı, mahrum etti. Yerine de getirip Orsiye'den işlerlerini koydu, Tatarsan'ı. Şimdi şu Türkmen'in nevide gadı, nira çıkıyor, nira uğradılıyor, ne çamıklardı, ne satılıyor, bilyen adam yok. O kurban olam o keyfine, o teriyaktan ya gerayından doyup beni aydıp beni heşelle kakıp yakıyordu, telbeyi alvardı. Bu şehrin içinde. Oğlum onunla ne ideal olacağını. Yine biz yine bütün millet bol, yine şurur yaline, çukurum düğüne düştük. Bizden başka erbette yaşayan devlet yok. Hatta şu Demirgadı Karaya değil ya da. Şu taýda şolaryň şu diktator ýol başçysy halkyna çykyp göwlük berýär, näme diýär, yaragymyz bar diýär, ot diýär, bad diýär. Görkezip durdy. Ya balyklary var şu. Bizde ho deňiziň balygyny tutmagy aňyrda durdy. Inni deňize bar düşünmegem gadagan edipdirler suw. Sebäp nämemiş? Gurban Gulyň ne beresi, oğulları, aqyllary, aqtyklary, çoğuluklary olan dogany iýlen çalany şu Kaspi deňizine gelip ene şu ýa-da Skarasnoy katrlarda gezip edip ýüzýärler, şonu halk görmeli dälmiş. Kenara barma haqqy ýokmuş halkyň. Ne derece düşürdü? Bu kulçuluklarda näme? Türkmenistan men ondan bir 20 ýyl ozal aýtdym da Türkmenistanyň türmesem, o Türkmenistanyň daşam ikisi deňleşdi. Olar adyňa fiýmiň için noty, bulara serhetde akçeklen fiýmiň için. İkiden çykyp bilen atdy azatlygy. Ene şol
Gorbaçov'un döwründe 5 ýyl 10 ýyl adamlar biraz düşünjesi artyp garaşdyrlygymyz barady, öz gelejegimiz barady, ala deden adamlar boldy, hereket edenler boldy. Bularym edilýäni pürreledi ýene-de halky towuk ketege saldy. Ene şol üçin ene şu gün gaty gynanlarjy ýagdaý watandaşlar bir çağalanyňda bir eýelik edine. Bir ene bolup ata bolup köçäden garsyňyz. Siz onu siz nähil insan bolýar? Men düşünüp bilem. Kimden gorkup siz çağalanyňyz bilen pysyrdaşyp görleşýär? Olaryň bälkilerim aýdyp bilen akdyşan ýagdaýyn. Yaraly bolluk ýaşalar ýaly. En asasan gorkulmaýyn. Hökümet şolary idarlaýmasyn. Asla izolýasiýa. Ene şey düşüp durlar. Rus tilinden bilen näde onu Orsiýetde, Belarusda ýa Ukrainada bir okuw okuyat. Maňa onu aýdyp berdiler. Şotiňe zatçotka Almada nemeňiz kesildi internetiniz. Onu garaşyp görelim. Gynançlym bolsa onu aýtmaly. Almada arasynda kesildiňiz bar ýanky ýerde. Zatçotka bilen ýeriňizde şo taýdan soň kesildi. Täzen gaýtalaýyn. Zatçotka ondan şolary pul tölenmeli bolýar. Zatçotka pul berip soň okuwuna da giden akbar. Okuwa gitmedi. Okuw okamasa diňe şo gaty kagaz alyp ýygyna dolanmak üçin ýurdun daşyna çykarlar. Hiç bolmany 4 ýyl 5 ýyl ştaýdy diýince alyp kep çekip gideli soň ýurda baramyzda näme bolsa şo bolar diýip. Şo pul okan enatalarym para bilen peşkeş bilen çağalaryň şoň ýaly. Ondan biz nähil kadra garaşmaly bulardan bu. Şolary ýaly bolupdy. Şeýle bolsa. Almada ine Severni Koreýa bile deňeşdirýärler da Türkmenistan deňeşdirýärler. Severni Koreýa bolýar daşyna çykaran ok halkyny rejim o taýda dowam edýär. Ýöne halk açdylar. Olaň hersiniň özüniň wezipesi bar, işleýän idarasy bar, okuyan mektepleri bar, bilim berilýär. Hawa. Ýöne bir şu ýurdun daşyna çykyp bilen oklar. Ýöne olarda da bar hemme. Olar açdylar. Köçede öňüne şlyapa goýup köpükdile oturan oklara. Her kimiň özüniň işi bar, idarasy bar. Bardyr elbette garyp ýaşaýan owalaryna çetrek ýurt, çetrek ýerlerde. Ýöne türkmenler ýaly, olar ýaly bir gaty garyp düşünýärler. Okuýan, çağalar okuýar, hawa pulun töleýär nemesiniň üniversitetleriniň. Ol Türkmenistan şolar bile deňeýärler-de. Türkmenistan beter ötürdi olardan. Ötürdi. Doğru. Olçan başka mesele geçer. Şu mahal mana düğün haberi geldi de. O da men Balkan vilayeti var da bir toparlayıp gepleşip de. Şu gün ene sen doğdup depen Maru vilayeti var dedi malumat var. Ona maydıp beren ene Maru vilayetinde 11 saniye taraf var. Mangana şu real haber geldi. Şu etrafların yankı altısında yani Bayramali etrafı, Mar etrafı, Murgab etrafı, Sakarşehir etrafı, Vekilvadır etrafı, Mar şehri yine şu yerlerde yankı avlanan yerlere işe girýän gaýy var yankı yol gözükçülük kullugy. Şoňa işe girmek üçin para vermeli. Paraň muktary 300 milyon bilen 500 milyon manat araları diýär köne pullar. Onu men täze pullu näme bolýar onçasyn bilemek, ine maňa gelen maglumat şu. Şu 6 etraf 5 etrafda bir şäherde Maryň özünde ine 300 milyon bilen 500 milyon aralygynda şol köne pullun yamanatdan para verip işe girmeli. Ine galan demek 5 etrafı var da Qaragum etrafı, Terkedabat etrafı, Tartabadır etrafı, Türkmenala etrafı, yol öten etrafı, bularda kän düşünüp bolmadan, yani gaýyny şäherlerini bilen bermeli parasy 200 milyon bilen 300 milyon pulun aralygynda. Hakyky maglumat, gelen maglumat. Enne bir ýanky pul berip işe girerler näme diýär. Enne olar işe girmek üçin o taýdaky gaýy işlerleriň sany çäkiller. İşläp beren birine götüne de goýalyp, o buralyny aýdyp, ýerine de şu ýanky para beren goýar. Bele bir kili işläp munam dep goýalyp. Soň ýerine ýene birine samsagy getirip goýar. Şeýdip pul aýlaýanyk.
Enne bularım bağışla. Kuduzlan iddialı şu beren parasını 3-4 dese almak için köçeden maşin geçiren aklar diye de gayırlı. Enne marin ilatı, vel hayatın ilatı, şu maşin sürmeden geçen avtobus bilen katlayalar diye. Saklan adam sana cerime salyalar diye. Cerimenin o salınyan yemesi, hazır men sana aytıp bere. 500 bin manat ağrı, başlap 2 milyon manat ağrılık köne pırlı. 500 bin manat hem 2 milyon manat köne pırlı. Adamların aylığı, ortaçı aylığı 5 milyonluk bir diyelim bana uğradım bunu malumatını. Ondan ene şeydi kudullar halka gün verene gaylar bir halk Mehmet atı çıktan rüyada düştü diyarda. Adamlar kapısına bağır bunun ulu bilen gününü güzerana ile dolandırıyor ya biri taksi sürüyor ya biri başka bir iş bilen mesul ya mellegine gidip geliyor. Ya sevda satığı diye maşina yüklep. Onu oturdu o zatlar yol veren aktiyada. Bir gayam derler şu 100 euro dip baryanka näçe saklayan hemmesine vermeli. Hakik böyle ataga dayçılığa yatıptırlar. O. Inni şu yerde hükümet aydiya biz korrupsiyon karşısına görüşmelik bir Lelli'nin oğlu var. Serdar Miskin Sokar. Olaydı korrupsiya karşı görüşmelik onu parlamentte karar çıkardırmalıya da Atatürk'ü. Görüşen varsanız görün bak şu zatlar. Arada 2 şeylik aydıp verdim. Evran Balkan vilayetinde ne bittadı edilen işler. Son celephaneler vardı. Sonun naçalnik milisiyeti vardı. Gayın başlığı vardı. Ne halk bana ya da halmara daha sonra çıkışından sonra şu ikisinin sesi çıkanak diye de o da halka ulukçun meriyadeler köşe çıkarılıp ya da yoktu diye de. Şu çıkışından sonra diye şu halkın önünü görünenak diye. Eğer şu düzüdülen devlet var olsa yine yankı marin velayet gayisinin başlığı familyası Mürtay Mari şehirinin yankı gayisinin başlığı Cuma Təşlif. Yine para horlu. Yine milyonlap dolar gününü al. Sonra yankı şol niyasın devrününü yola koyulan paranı akıdıp Kuppalı Köşk'te Kurbanlığı ve onun emine döküyordu. Bir dine marı vardı. Levap'ta da şeyle, Daşalı'da da şeyle yankıdı. Balkan'la da şolaydıp verdi. Bir şu içinde oynayan pul, şu halka kendi edilmeyen yer, olum şol ne ahal. Onun korkusu var. Men oturan şehrimde ya vilayetimde halk bir goz olana kalmasın. Şonun için daşın nakılar içine salınır. Öyle çare. Şimdi yan bilen ediyen. Ondan şol onu da halk kananıptır. Biz şu şahlı mı kadiyanırda bir daha hallediydi. Tamam. Şol o iksan esker aydıp berdi. Biz yankı eskerler daşından gelen mortası adamlar, ofisyerler salamlaşan ağam, ahırlı ofisyerler yankı bir eskerler başka velayetten gelen eskerler ya ofisyerler bile. Din tutanakları. Yine gelmişek diye. Hemmemizin bir yurdun adam. Yine şu derece yetiriptirler halkı. Bu torun. Bunun anırda men näme bardygyn men aýdyrjak halkyň düşünje derecesi şu yere gelipdir, diýipdir, petige. Ýöne, o maňa aýdylýan zat, şol diktatorun jyny düşüpdir, şu maňa 2 welayety. Esasan şol Lewap bilen Marin ýylaty. Näme üçin? Sebäp bu ýylat derdin agyryny bular çekip geldi-de, tupan turanyna da, sil gelenine de, ýene näme bolanyna da, agram şolara düşüyor. Bular okuyuplu halk, ikisinin velayetin adamları. Hem zahmet sever, hem okuyuplu, hem sevdadan, hem biznesten, nämeden ağlasan başa çıkıp oturan adamlar. Şulara görüpçülük edip şuları basıp yatırıyor. O da aşağıd bilen Balkan'ın adının tutanak yapıp otaydan korkan attı. Şimdi daha sonra o lanırda yattı, kırık çetti, çağın içinde. Balkan'ın elinden hem işlerini anlı kadrları kırıp oturdu. Onun içine bir yankı yukarı bilimli adamım kalmadı. Men dengduşlarına köpüsü ölüp gitti. O tayda kalın, 110 adam kalın. Yok.
Alanların foniyatın döwrüni poknamaň netijesinde ya şol bilim sistemasına yetirilen adamlar hana tam söýnäp geldiler. Bilen mene lelimiňe yetiştireni şol. Hezel ne adyp sorsaň soruvermeli o. Doğru, şu neme halmada marda bir wagtlar men bilýän dadym gaty baý adamlar kenni. Burada gaty ken baý adamlar şu bar welaýatyny görüňler ýanna. Siziň sesiňiz kesildi. Şo döwürde 90-njy ýyllardan soňra gaty baý adamlar ken onuň bardy ýöne bildiren okdylar da ýöne edil şu soňky 90-njy ýyllar soňky ýyllarda baýa başlan adamlar özleriniň zawodlary, özleriniň fabriklary bardy, adamlaryň kiçik kärhanalary bardy, özleriniň atelleri bardy, adamlaryň özüniň ýanky maşin getirip satýan, söwda edýän öz urlary bardy. Adamlar ýanky getiren maşinlaryny arenda näme berýärdiler, ýanky aýma-aý tölegli. Aňsat halka, aňsat usulyny edip naqtyna bazarda ýaly naqt satan naqtlarda ýanky aýma-aý geçirseňe molýa diýip şolar ýaly halka ýeňillik döredýän biznesmenler bardy. Şol biznesmenler häzir birsem galmandyr. Men eşitişime göre bary bizneslerini yapypdyrlarmy, yapylypdyrmy, krizis bolupdyrmy, ýa bankrot bolupmy, gara gepiň ýykasy adamlara bizneslerini köýdürür ýaly mümkinçilik döretdiler de şu rejimiň adamlary. Getirilen aňyrdan getirilen şu maşinler bar, ýylygyna maşin getirýärdi. Heme bir halky ekleýärdi ýanky biznesmenler. Maşin getirip beren oglanlary äkidip şo taýda biledine çenni töläp maşini orsetden getirip sürüp Kazakstanyň çölü bilen sürüp getirip beren üçin näçe dollar pul berýärdiler eline. Oturan ýerine bir hepde de gidip gelýärdiler de. Şo bir hepden içinde epesli pul gazanýardy. Oturan, işsiz oturan oglanlar. Prawaňam hawa ba. Onuň minýärdiler samolyotda äkidip puluny töleýär, ýatak jaýyny töleýär. Gaýda şeýle maşina alýar bir 10 tane 20 tane maşina alsa 10 tane 20 tane oglana da pul töleýär ol. Şo dige getirip beren üçin epesli pul töleýärdiler. Şo ýolny. Şo döwürde bilemok $1000 mı näme onu dolu bilecekler yalan söylemeyin ýöne şu gidip getirip beren üçin. O ýol krenen daşary atelinden iýje işlenen daşary. Men diýjek bolýan adym şol oglanlar şeýle baý oglanlardy bir maşin, iki maşin dagy padarka edip bilerdiler olar. Öz garnaşlaryna ýenesine. Ýöne bular arenda berýärdiler. Arenda diýenim arenda berýänem bar, kredite berýänem bar. Kredite berenne aýma-aý geçirseňe molýa diýip. Ine şol oglanyň maşinlary çölle ýatyr. Bektaş bilen näme aralyk bara? Bilýän habar bar. Tamojna bara demede. O Kazakistan bilen aralykda. Şo taýda tamojna ýatyr. Kazakistan bilen Türkmenistanyň serhedine maňyşlary bar. Şo taýda ýatyr, gummasyp çölleki maşinler. Näme üçin bular Türkmenistanyň ýanky kanun karar kabul edici adamları var. Ýanky meclisin bolsun, halk maslahaty bolsun, prezidentiň öýüdi bolsun, şu wadaýyny meclis işat çödeni prezident çödýär. Şolar karar kabul edenlerine halka öňünden aýdylanok. Ine gara maşin ýa gök maşin getirmek bolanok. Planjy ýylyň planjy aýyndan başlap getirmek bolanok diýip halka telewizionyda aýtmaly olar. Halky birden pul sokmalylar. İl, millet karz pul alyp gidip maşin getirýär, o maşinlaram geçirilmän ana demede ýatyr gummasyp çölle. Sebäbi geçirmek bolanok. Ýydyny äkideniň bilen kim äkitsin onu ýydyny? Ýene de pul çykdy bolýar ýydyny äkitmek üçin. Ýene de şonça adama pul bermeliler. Äkitmeli ýydyny. Äkiden soň ýydyny eltip aljakmy? O maşinler alınmajak belli däl. Käbir oglanlar maşin getirene beýlesi degen ýa-bir gowdal renkli tupan kraska tupan maşinleram getirýärdiler, köýne maşinler olar bärde bejerdip üstüne pul berip täze edip ýalpyladyp bazara çykarýardylar satmaga. Onu eder ol ýydyny aljak adam ýok aňyry ortada eltenim bilenim. Inni men diýjek bolýan adym şol hökümet bar, Türkmenistanyň kawyçkaň içinde hökümet diýip atlandyrylýan zat şolar karar kabul edenini halka aydın oklar. Ine näçinji ýyl 2012-nji ýyllamy? Ýalňyşmasam 2012-nji ýylda karar kabul edildi.
5 yılın yaşı ulu olmadık maşini kabul etmek bolanok, Türkmenistan içine salmak bolanok. Ya 11. yıl şol ya 12. yıl kabul edilen. Ona hiç kim aydanok, bilinen olmadı atlar. Gittiler, getirdiler bir giden maşin, yıl yaşı ulu maşinler, 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl, 10 yıl geçen maşinler getirdiler. Getiren zaman tam oşunda iyidine kaytarmalı, salmak bolanok. Ne için 5 yılın ulu olmalı maşinin yaşı divaydiyalar. Hanı karar edilen, hanı gazetelerde, hanı jurnallarda, hanı televizyonda aydınmalı açtılar. Şey deyip halkı kötü yerler. Halmına da şey deyip garip düşürdüler. Yürüt ettiler. Yani şu biznesmenler yok. Şu biznesmenler beyleki Türkmenistan'ın içinde oturan beyleki vatandaşlarımızın işsiz oturanlara iş veriyordular. İş verip cün ediyediler şolar. Düşünüyorsunuz mu? Düşünüyorum öyle sarılma. Ben bilyen şol yankı Marvelayet'in nakışı işe yigitler yankı biznes yaradıp verilən. Hemmesi dağıp gitti. Kimse Rusya'da, kimse Belarus'a, kimse Türkiye, kimse Avrupa çıkıp Dubai deydi, näme deydi. Karxanalarını açıp işlep verir. Yani şoların sargıdı, ya salgıdı, bağışla şolun salgıdı Türkmenistan'ın içine girmeli, içine yaşap. Hem adamlara iş verirdi, hem devlete salgıt törerdi. Devletin borcu grazdanlardan, raiyatlardan salgıt girnap, sonra devletin yankı harazadını harc etmek gerekli atlan der uçun. Bize iş atıyorlar. Ne son için ne tayten ne diyecek bolyan da adım aydıp verdik. Velayet gayın başlığı Nemurtay Mar şäheriniň gaýysynyň başlygy Juma täşli, ikisem korrupsioner, ikisem ogry, ene jenaýatkar, ikisem paraxor, ýygnalýan milliónlarym äkidip köşke dökýärler aşgabady. Şonu etmeýän bolsa onu erti aýyrsyn şol ikisini wezipesini halkyň öňüne çykaryp suw desin. Ol aşgabadda 10 kilometr tiýligini ýokary sürüpdir. Ya 5 kilometr öýledipdir diýip bolur. Beýguna adamlar ekranyň öňüne çykaryp saýaklap oturanda ene her ýyl sizin gaznaňyzy $100 milyon getirýän haramzadalar cezalandyr halkyň eger hökümet bolýan bolsa, ya döwlet bolýan bolsa. Hanymyň Şerri işler ministrligi, hanymyň prokuraturasy, hanymyň mahkemesi hemmejigi boka watan korrupsiýada. Bulan hiç birisi döwlet üçin işleýän adam ýok şu edaralerde, öyle şäher. 30 ýylda şolar hemmesiniň aňyny diňe pul ýerden pul birinden almaly, Amerika geçirmeli, iki arada özüne gelmeşik galan 2%-den 5%-den alan galanyny üçüne edip durmaly günnelik. Şonu etmesen sen emine owadan nepar etme. O mülk 10 ýyl bolan soň eline käme gazynyň puluny ýany gördüňmi? Öýgüşüni. Elinden allar, jaýlar, maşinlerle näme çyrak gitdi. Şolar ýaly ministrlerin sany sajagy ýok. Niýazyň döwründe ýüzlerçe ýöne beýleki ministrlere şu görüldü de däl sapagymda. Şu özüňiňki ministrler hiç birisiniň awra bilen işinden gitmedi. Ya da peyza çykmady bilip dur. Ýöne şu bir ýyl bolsa iýenip ene şunu reali ene aşgyrlyk bilen şu wezipe toplanýar. Türme başlygy aýdyp berilşi ýaly şol $1 milyon berip girýär. 2 ýyl şu türme başlygy bolmaly. 2 ýylyň içinde şol 2 milyon edip öýdün almaly. Soň boşatmaly şu wezipeni öňünden aýdyl. Ya başga türmäge geçmek. O taýda da pul bermek. Ene bizim sistemimiz şol öyle şartlar. Olmasa şu ýerde tamamla ýa-da aýtjak goşuklaryňyz barmy? Ýok, aýtjak goýjak dadyma ýok. Aýtdyňyz hemme dady. Yani vatandaşlarma da ýüzünetim gelýär. Vatandaşlarma gaderli vatandaşlar gözüňizi açyň. O gaflat uksyna ýatyrsyňyz 30 ýyl bäri gözüňizi açyň, oýanyň, hereket ediň. Näme üçin gözüňizi görüp duran dadyňyzy dymp oturýaňyz, aýdy bilen de. Ine barıp gelip ýeten günümiz näşe? Her kim dymp oturýan bolsa diýmek şo rejimi gollaýar diýmek. Men näşeýle düşünýän halmara da. Halmara da doňdy diýen ýene-de. Şu internetiňizde gowy däl sizin. Sesiňizem ýok. Sizinki doň. Olsaňmy sizinki doňdy. Menkiden. Menki doňdymy ýa? Hawa. Ýa-ma hoşlaşaýyň şu ýerde soň satarsyň. Bolýa bu vatandaşlar sağ bolun bolupçy. Internetimizde arasynda gelip gidip dur bagışlarsyňyz. Bizde ýaşy ýagyp dur, şondan bolaýmasa.
mümkün. Boranna. Oranı vatandaşlar sağ oturun. Öyle sağınızı sağlarınız için sağ olun öğrenmenletler. Inni kibarınızı güneşlerdi. Sizden sağ oturun sağ oturun. Böyle sağ olun.